Fenomen, filosofiyada anyk duyulýan we synadan geçirip boljak waka we obyekt anlatýar. Ýa-da duygular bilen duýup boljak hadisalar. Fenomen sözdiňe käbirler üçin geň alyjy zatlar üçin ulanylsa-da, umum ulanışda beýle manysy ýok. Emma bu söz meşhurluğa ýaýmaga başlan birinji kişi elbetde Ronaldo. Ronaldo taryhyň iň gowlarynyň arasynda yer almasy, diňe bir döwrüniň iň gowsy bolman, eýsem futbol başga bir derejäge getiripdi. Köne futboldan modern futbola geçiren bir köprüdi. Onu hemme zat bady. Bir oyunçuda bolup biljek hemme zat. Çalplyk, yaradyjylyk, tehnika, oyun görüşi, adam geçişi maksimum derejededir. Pele'den Maradona, Kaka'dan Zlatan'a, Messi'den Neymar'a giden nesil oň üçin öwü dolu sözler sarp etdiler. Bular eşitmek elbetde owy. Emma döwrüniň iň uly ýyldyzy bolan Zinedine Zidane Ronaldo barada şeýle diýer. Şuny arkaýyn aýdyp biler. Ronaldo şu wagtda çen oýnan iň gowy oýunçy. Her gün oň bilen türgenleşik dedim. Ütköçük zatlar, täze zatlar, gowy zatlar gördüm. Ol hiç durmuşymda görmedik geň zatlar edýärdi. Hawa gysgaça Ronaldo budy. Döwre görä käbirler diýişlek, käbirler çiçik Ronaldo diýip atlanyrdy. Emma 16 ýyllaryna oýnan oýuny bir söz bilen aýtsak, o hakyky fenomen. Hakykat Ronaldo Luis Nazario de Lima 18 sentyabr 1976-da dowuldy. Kakasynelya Nazario de Lima, ejeti Sonia dos Santos Barata, maşgalada 3-nji çağı. 12 ýaşyny Social Ramos Atletik ýapyň futsal toparyna goşuldy we bir oýunda 11 gol saldy. Futsal oýunyna görkezen gowy oýuny Jorginho gözüne düşdi. Onu öz topary São Cristóval'a ýaşlar komandasyna çağırdy. 16 ýaşyna çyn o ýerde oýnady. Jorginho maslahat bermesi bilen Ronaldo professional karýerasyna Cruzeiro toparyna başlady. 1993-nji ýylyň 7-nji noýabrynda Bahya garşy oýnanan oýunda 5 gol saldy we hemmesi özüne çekdi. Hatta Cafu Ronaldo üçin şeýle diýer. Onu ilkinji gezek göremde Cruzeiro'da oýnaýardy we bir oýunda 5 gol salypdy. Oňa şo wagt hakyky fenomen diýipdim. Ronaldo Cruzeiro'da oýnan döwründe 47 oýunda 44 gol saldy we Copa do Brasil we Minas Gerais kuboklaryny komandasyna gazanyrdy ve 17 ýaşyna garamasdan 1994 dünýä çempionatyna çağırlypdy. Braziliya o çempionatda Romario ýolbaşçylygyna çempion boldy. Mundialda oýnamasa-da bu ýerde kän zat öwrenini dile getiren Ronaldo Ýewropa gitmegiň wagty geldi diýipdi. Şoly geçen dünýä çempionatyndan soň Romario maslahaty bilen 5 milyon euro garşylygyna Gollandiýanyň PSV komandasyna goşuldy. Bu ýerde 2 ýyl oýnady. İkinci sezon travmalar bilen geçse-de 20 oýunda 19 gol salmany başardy ve ikinji ýylyň netijesinde 58 oýunda 54 gol salypdy. PSV'de görkezen oýuny Inter Barcelona üstün çekdi ve $19,5 milyon Barcelona toparyna transfer oldy. Ronaldo üçin İspanya gazetlaryna täze Pele geldi diýip ýazylýardy. Barcelona'da diňe bir ýyl oýnasa-da 1996-1997 sezonuna 49 oýunda 47 gol salmany başardy ve Barcelona bilen UEFA, Copa del Rey ve İspanya Super Kubogyny gazandy. La Liga'da salan 34 goly oňa Ýewropada altyn aýakka bayrağını getirdi. Ve henüz 20 ýaşynda FIFA tarapyndan dünýäde ýylyň oýunçusy bayrağynyň eýesi boldy. Şo wagtlar Barcelona'da terjümeçi bolup işleýän Jose Mourinho oň üçin şeýle diýer. Ol bu özlerimiň gören iň gowy oýunçusy. Ol hemmemize görä şeýledi Jose. Inter 1997-nji ýylda Ronaldo'nun transfer şertnamasyna ýazylan maddadan ulandy. $27 milyon dünýä rekordy baha bilen Ronaldo'ny satyn aldy. Ve Diego Maradona'dan soňky
dünya transfer rekordunu eýelen ikinji oyunçy boldy. Ýoş İtalya futboluny öwrenşip başlanan Ronaldo ilkinji sezonunda Serie A'da 25 gol saldy ve Serie A ýylyň oýunçy bayrağynyň eýesi boldy. İkinji gezek FIFA dünýäde ýylyň oýunçysy ve Ballon d'Or bayraklaryny kazandy. 1998 UEFA Kubogunda finalda Lazio toparyny tutup çempion boldular. Otomuz Fransa'da geçirilecek dünya çempionatyna gitmeye hak kazanan Braziliýaň iň uly güýjüdi ve onun isleneni artykmajy bilen berdi. Emma final gijesinden bir günüň Braziliýaň galýan ateline korkunç bir waka bolýa. Ronaldo bilen bir otowda galan Roberto Carlos otowdan gyýgyryp çykdy. Kömek edin, Ronaldo ölýär. Derhal hastahanaya ýatyrylan Ronaldo bir sürü testler edildi ve hemme zat oňa görünýärdi. Emma dostlary panikadadylar. O iýjan hastahanada geçiren Ronaldo finalda 1 saat galanyna özüni oňa duýanny, oýnamak isleýänini aýtdy. Döwrüň iň uly 2 ýyldyzy garşy-garşa gelipdi. Ronaldo ve Zidane. Oýun başlady. Emma Braziliýaň topar şokdadylar. Dünkü wakany akyllaryndan atyp bilmändiler. Ronaldo oşam özüni görkezip bilmänni. Zidane bolsa 2 gol salyp Fransiýa çempionlugy getiripdi. Ronaldo'nun olsa oşam yaşan zatlary gelecekde yaşayacak travmalarının başlangyçydy. 27 noýabr 1999-njy ýyl bir Serie A oýny. Karşydaş Lecce. 59 minutda oýundan alsaklap çykan Ronaldo karýerasynyň birinji travmasyny ýaşady. Doktorlar daýdyna tendonyň döwlendigini operasiýa etmeligini aýtdylar. Bu 6 ay futboldan uzak kalmak demekdi. 2000-nji ýylyň 12-nji apreli İtalya Kubogy Inter Lazio'ga garşy. Risk almak istemeýän Inter treneri Marco Tardelli travmadan täze utulan Ronaldo'ny oýuna soňradan salypdy. Ronaldo kimdigini ýatdatmak isleýärdi. Oýuna girenden 6 minut soň özüne degişli bolan step over hereketini etmäse inanşanna hemme zat dynypdy. Bu gezek sağ dyýdynda haser we dary duýýardy. Ronaldo ara çydaman aglaýardy. Hatta Ronaldo'ň doktory bolan Nilton Petrone gan durdurmak saatlarymyzy alypdy. Ronaldo ağrısyny azaplamamız üçin oňa morfin bermemiz üçin ýalwaraýatdy. Operasiýadan günler soň maňa jaň edip futbol oýnap bilmejegini sorady. Ýere zadym ýokdy. Doktorlar oýnap bilmejegini aýtdylar. Emma oň bu oýuny taşlamaga niýeti ýokdy. Inni oň üçin öňküsi bolup bolmazlyk wajyp zat däldi. Ýekejekleri futboly dönmekdi. ...2002 dünya çempionaty ýakynlaşýardy we ýurt üçin eline barny etmek isleýärdi. Soňky 2 ýyl travmalar bilen geçen Ronaldo gowlaşda da alan dermanlary artykmaç kilo almasyna ýol açýardy. Üstesine de saylama oyunlarının hiç birini oynamagyny taýin däldi. Ýene de bu turnirde hiç oyunçyň çykyp bilmedik derejesine çykdy ve mundialda salan 8 goly Ronaldo'nun karýerasy dyny diýenlere ulur jogapdy. Braziliýa bolsa çempion bolupdy. Finaldan soň Germaniýanyň gorawçysy bolan Ziad Marhamyn şolary diýär. Men oň ýarşy taýin däldigini bilýärdim. Ýene de 8 gol saldy. Hüjümçi düşünjesini täze bir ölçege çykardy. Maksimum tezligine batdy. Hakykatdan ama jaýypdy. Durdurmagyň ýeke tek ýoly ýykmakdy.
O wagtlar dünýäň iň gowy futbolçusydy we şu wagtda men üçin futbol taryhynyň iň gowy 5 oýunçysyndan biri. Dünya çempionatynda görkeden oyny onu ikinci Ballon d'Or bayrağını getirdi ve o yıl Real Madrid'de 47 milyon euro transfer oldu. Zinedine Zidane, Luis Figo, Roberto Carlos, David Beckham arasında oşuldu. Galacticos döwrüniň bir ýyldydy. Belki öňkisi ýalçatlygy ve patlaýjy güýji ýokdy. Ýene de öldürücü gol uruşlaryndan hiç tat ýitirmänli. Ronaldo ilkinji sezonuna ligada 23 gol saldy ve İspanya Super Kubogyny gazandy. Çempionlar Ligasynda Manchester United'a garşy oýnanyň hat-triги ýatdan çykmajak pursatlaryň arasynda ve Old Trafford tarapyndan ayakda alkışlandy. Zidane to Guti. Quickly on to Ronaldo, who has stolen a march on Ferdinand. Ronaldo shot! Heartbreaker. Luis Figo so unlucky. Zidane, Roberto Carlos, it's Ronaldo! Luis Figo. Ronaldo. Makes space for himself. Ronaldo shot! Pick that out. Gün geçdikçe Ronaldo temreýädi ve travmalar ýakasyny göýüren okdy. Ýene de Real Madrid'däki 4,5 ýyllyk karýerasyna 100den gowrak gol salmany başardy. 2006 Dünya Çempionatynda Gerd Müller'in 14 golluk rekordyny geçdi de Braziliya Fransiýa garşysynda boyun eýmeli boldy we Ronaldo'ň bolsa soň gelip başlatdy. Hatda Ronaldo'ň Ýewropadaky karýerasyny 4 aýrýarlar. Barcelona'daky çaltlygy we patlaýjy güýji, Inter'da futbolun nirvanasy, Real Madrid'de tejribesi ve öldürücü uruşlary ve Milan'daky tükönüş. Karýerasynyň soňunda Milan ve Corinthians'da forma giydi. Milan'da bari 300 minut oynady ve 3-nji gezek dyýdyndan operasiýa geçirdi. Futbol Corinthians'da 2011-nji ýyl üçin dowam etdiren Ronaldo karýerasyny şu sözler bilen soňlady. Meni bagtlaýan zat taşlamak gaty kyn. Aklym dowam etmek isleýär. Ýöne bedenim ruhsat veren ol. Men bir hereket etmek isleýän, emma edip bilemok. Wagt geldi. Köpüýümiziň içinde agyr şikestler almadyk bolsady, özüne biraz goýja seredik. Bizi özünden mahrum etmesedi. Bunun için oynan iň gowy oýunçy bolup biler diýen düşünjeler bar. Hatda Ronaldo'ň özüm şeýle diýär. Eger aýam döwülmedik bolsady, näme bolardy? Onu menem bilmek isleýär. Dogruýmy aýtsam, käne gyzyklanarok. Men bu oýnyň her minutynyň lezzet almasyny açdym. Men üçin 2002 Dünya Çempionaty salan gollarymdan, gazanan kubogymyzdan has möhümdi. O duýguny täzeden ýaşamy isläpdim. Aýagyma topu alanymdaky duýguny. Meni durmuşymda iň batly edýän zatlaryň biri dünýäň her ýerine men ýaly bolmak isleýän çağalaryň bolmagy. Size tarif etmek isleýän duýgum şo duýgu.